واجعل لي لسان صدق في الآخرين ومن يخشلق بلن يادت مغي إنك جلجك جماعتلرن جاريت واجعلني من ورثة جنة النعيم ومن جنة نعيم وارث بليان لردن أيلنر واغفر لأبي إنه كان من الضالين ومن أتام مغفرتت البته من أتام قمرا بليان لردنر ولا تخزني يوم يبعثون ومن قيامته خلايقلر قبردن تران غني رسوا etme يوم لا ينفع مال ولا بنون Olunne malla peyda bermez ve evlat da peyda bermez. إلا من أتى الله بقلب سليم Meger ol adami ki salim kalp bilen Hudaýyň huzuruna gelipdi. وأزلفت الجنة للمتقين Ve yakin ediler cenneti muttakinlere. وبرزت الجحيم للغاوين Ve yakin ediler dowdaky gumrahlara. وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون Oşalara aýdylar, haýsy ýerdedir ol Hudaýy goýup ibadet etýän zatlaryňyz? Aýa şolar size nusrat we ýarylyk berip bilýärlermi, ýa-da özlerini azapdan saklap bilýärlermi? فكبكبوا فيها هم والغاوون Pes dowdaky ýüzin ýyklar, botlar we botlara ibadet etýän gumrahlar. وجنود إبليس أجمعون O şeytanyň leşkerlerini hemmesini. قالوا وهم فيها يختصمون Botlara ibadet etýän kafirler dowdaky taşlanandan soň aýdarlar, özleri de dawa etýän hallaryna تالله إن كنا لفي ضلال مبين Hudaýa qasam bolsun biz aşkar gumrahlykda boldyk. إذ نسويكم برب العالمين Sizlerini ey botlar, älemiň perwerdigary bolan bir Allaha beraber eden wagtymyzda. وما أضلنا إلا المجرمون Bizi gumrah etmedi, meger günäkär başlyklar gumrah etdi. فما لنا من شافعين Pes şuun kun biz üçün şefaat kılyan yoktur. ولا صديق حميم Ve mehraban dostu yoktur. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين Ey kaş ki yine bir mertebe dünýäge gaýtarlyp barsadyk, onu iman getirip müminlerin cümlesinden bolardyk. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين Pes geçen ayetlerin manilarına ibret aljak adamlara ibretler bardır. Şöyle ibret almağa ibretler bolsa da müşriklerin köfti iman getirmeliler. وإن ربك لهو العزيز الرحيم O sen perverdigarın nihayette galiptir. Müşriklerden intigam alar, o müminlere nihayette mehrabandır. كذبت قوم نوح المرسلين Nuh aleyhisselamın kavmleri peygamberlerini tekzip edip yalana nispet verdiler. إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون Vakti ki şolara öz doğunu Nuh aytti, aya siz korkmayanmı? إني لكم رسول أمين Tahqiq men sizin üçün emin bolan peygamberdir men.
فاتقوا الله وأطيعون. Pes Hudadan gorkun ve maňa muti bolun. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. ومن şu risalatni ýetirmäge sizden mozdokry istemýär. Tahqiq men mozdum alemiň perwerdegary bolan Allah'adır. فاتقوا الله وأطيعون. Pes Hudadan gorkun ve maňa muti bolun. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. Nuhun gowmlary aýtdylar: "Aya biz sana iman getireýlimi? Bu halan iki sana taby bolanlar pesto ayakdaky adamlardyr."